Gerek kıldaşın ağramıyor, o gelin. Gerek kıldaşın ağramıyor. Gerek kıldaşın ağramıyor. Türkmenistan'ın terörist hökümeti yurt daşında galan watandaşlary yurdun içine almajak bolup, özlerine hyzmat edýän şahsiýetlerin üstü bilen halka garşy ýörüýte sabotaj işlerini edip, her näçe ýollary ýapyk tutmany tynanşsa da, her bir oýunlarynyň üstü açylýar. Edim şu an Türkiýeden bäri Azerbaýjana geçmeýän. Uçak yok, gemem yok. Geçen ayda Azerbaýjana gelmeň, bu yerden Türkmenistana gidip bolanok diýip, sosial mediada video paylaşan iki şahys özleriniň watanyna nähilli ýagdaýda we kimin kömegi bilen gidendikleri akıllarda sorag alamatyny döretdi. Türkmenistanyň terörist hökümeti bolsa, özlerine hyzmat edýän şular ýaly şahsiýetleri halk köpçüligine görkezip, halkyň ýurda dolanmagynyň öňüne geçjek bolýarlar. Bu bolsa halka garşy alınıp barlayan düşmançylygyň açyk suwutnamasydyr. Şeýle yani öňüňize gidesiniz, gelýänler söýünü şunýalykdyry, birlät etmeli, birlät etmeli. Şuňa meňdeş ýene-de maksat ady bilen terrorizma hyzmat edýän şahsiýet İstanbullu ýollaryň açylmagyny talap eden halka provokator diýmegi bilen halka garşy iş ýöredýändigi we Türkmenistandaky jenaýatçylaryň üstüne örtmek isleýänligi açyk ortada. Yollar açtım her kim şeydi var üstüne öyle. Ya şimdi biletler elektron görünüşüne katılana. Bulenin elektron görünüşüne alyara biledi ha. Yol açtırmadın. Muňa garamazdan halk arasynda gahar gazap artmaga dowam edýär. Mysal üçin 13 maýda İstanbul Howa mendilinde watana dolanmak isleýän watandaşlar bilen terörist hökümete hyzmat edýän konsul işgäriniň arasynda çykan dawaly ýagdaý meseleniň ulalýanlygyny görkezýär. Watandaşlaryň habar bermegine görä, İstanbul Howa mendiline gelen konsul işgärleri watanyna gitmek üçin kösenýän çagal aýallara, maýyp adamlara we garlara goldaw bermekden geçip, tersine halkyň bu kösenýän ýagdaýyny telefon kamerasyna düşürýän watandaşlara garşy kamera almak bolanok diýip haýbatly hereket edeni sebäpli watandaşlar tarapyndan agyr garşylyk gören konsul işgäri halk çykkansyz ýagdaýa goýdy. Bu bolup geçen ýagdaýlar Türkmenistanyň terörist hökümetiniň hakykatda näme üçin halk bilen ýüzleşip bilmeýänliginiň suwutnamasy bolup durýar.